Assalamu alaykum, mehriban tomoşaşlar. Bugunga Alem Video YouTube kanalyna size hyzmat edýän uzakdaky ýakyny matly gepleşigimiziň ýeni bir sanyny size hödürleýäs. Elbetde bu sanyndan peýdalanmak isleýän edil häzirki wagtda Russiýa döwletinde iş saparyna Gulruh Esenowanyň adyndan taýarlandy. Bugün Allabaýewlaryň döwlet lojogyny uludan toýlanýar. Elbetde bagtyar ateneler döwlet mogulim şeýlede Gulbabak gelejemiz özleriniň mehriban prezidentleri, sewir ogullary bolan Şah Muhammedşan öz saýlan ýary dünýä gözel bilen durmuş toýlaryny bagt toýlaryny toýlaýarlar. Elbetde döwletli maşgylanyň mehriban ýegeni Gulruham ýürüýte bugünkü owadan toý, ýani ýaşlarymyzy toý sowgady bilen gutlamak isleýär. Elbetde biz toýumyzyň iň bir gyzgalaňly fursatlaryna ýürüýte Gulruhyň adyndan mehriban ýaşlarymyza toý sowgatlary bar aýratynam. Bagtyar Atenanyň Gulruhyň adyndan sowgatlar bilen mübarekler we şol owadan fursatlarym edil bolşýaly size hödürläris. Sen men ömrüm, sen men dünyam. Sen men ömrüm, sen men dünyam. Yakacağım öykülüm ayda seni seviyan. Sen men ömrüm, sen men dünyam. Sen men ömrüm, sen men dünyam. Karaca saçı ayladı başı, cadılı gözleri, gönlümün hoşu iki sırdaşı, manili sözleri. Men ömrüme temel oldum, yalnız kalan gönlüm aldım. İnniyeke koymayda beni. Sen men ömrüm, sen men dünyam. Sen men ömrüm, sen men dünyam. Yakacağım öykülüm ayda seni seviyan. Sen men ömrüm, sen men dünyam. Vak sen ömrüm, sen men dünyam. La la la. Döwlet ağa hemmeler siziň toýuňda diýsen begen ýa, buýsan ýa, bilen begen ýa. Şoň üçinem size söz nowbatyny geçirer. Häzir ýöne ondan öňürtü mehriban adamlar 5 minut üns berseňiz ýürüýte edil hemmemde ma'lum bolýaly Alem Video YouTube kanalyna size hyzmat edýän uzakdaky ýakyny matly bir gepleşik bar. Şoň hyzmatyndan peýdalanmak isleýän edil döwletli maşgylanyň mehriban ýegeni wa Gulruh Esenowa ýürüýte Gulruhyň adyndan ilki bilen ýaşlarymyza iň gowardylar aýratynam Bagtyar Atenanyň gelin toýlan mübarekleýär. Diňe bir arzu däl eýsem ol ýürüýte ýaşlarymyzyň özlerini 50 Amerikan dollar pul bayragyny ýollady. El şarpýasmy Gulruh üçin el şarpalyň mehrimanlar? Aýty öleme. Gel. Şah Muhammedşan saňa berýän. Ina ýürüýte toy sowgat Gulruhyň adyndan mehriman ýegen. Diňe bir ýaşlarymyza sowgat däl eýsem Bagtyar Atenada ýürüýte Gulruhyň adyndan pul sowgady bar. Olam 400 manat. Muna döwlet ağa berýäs. Jüýüňe saly goýmalylar, ýartyn geljeme örmeli diýdiler. Ber geljeme. Soňra ýürüýte Alem Video YouTube kanalyna hödürlener. Ýürüýte Gulruhyň adyndan ýa şarpýasmy Gulruh şimre şarpalyň. Aýty bolama. Inden Bagtyar Atena söz nowbatyny geçirýärsilik bilen toý utlasaň mehriban mamazan mareken aýty toýlar oňuna bolsun. Ýaşlar bagtly bolsunlar. Birak batala jap bardylar siziň bilen. Ondan soňra döwlet ağa
şeýle de gülbäbek gelneje mehriban ýeganiňizde de bir sag bolsun aýtsaňyz, soňgudy alanyňyza aýtsaňyz ýerlikli bolar. Maşdyny. Sağ olun. Şunu ben qıydım öýüne, giýgim öýüne, iň bagtly, iň gowgun, ýaşlar bagtly bolsun. Buların bagtyny owanmak, geljekki tagtyny owanmak bize de size de nasip etsin. Hadi oğlum Şama Hümmet, gelinimiz olsun dünyada ikininden bagtly bolun, bagtly durmuşda ýaşaň, agdyrlykda, gülörýüdüňiz olmasyn, gowullarda erkana ýaşamak ardy ödýän, gülülük gören goý beren sogudyň üçin sag bol. Taňryl ham toýlarda gaýt. Şaçan oğlum, dünya gelinim, bir ömür bagtly ýaşaň. Gülürük ýagan sag bol, toýlara gatnaşmaly. Kapsa watan adiyasinem täze gelden haýyş diýär Türkmeniň gelin salamyny gaýyn toporlaryna atany öňräksi işleýän Mamatan öňräksi işden ýaşlaryň ýana goýlaýak şaňyrýas. Ýörüýte gelinimiziň adyndan gelin salamlar hemmämiziň alnymyza ýagşy ýaz şarpyp gollaýas gelin almak. Aýty bolama eňden başyňyz aman bolsun, toýlar gutly bolsun, ýaşlarymyzdan bagtly bolsunlar goý. Her bir ata ene öz mehriban perdendiniň bagtyny onup ýaşasyn. Indem täze geliniň adyndan gaýyn atasyna, gaýyn enesine sowgatlar, serpaýlar bar. Oşurmanyň tiýar edýäsine bagtyar atene sowgatlary, serpaýlary kabul edýän pursatlary. Aýty bolama. Biziň şeýle garaşmadan dowam etdirýäs. Elbetde o wadan aýdymly tansalary orun berýäs. Ähli klassdaşlar, gudolar, agaýyn garnaşlar hemmeler ýene de orta tansaşarýas. Atenanem orta alyp ýaşlar bilen birlikde hemmämiz tans edýäs. Ýene de ihlas, wefa, ýowbasarplar dowam edýär. Hemmeler tansaşarýas. Leylim ha, Leylim ha, dik duralım yan yana. Leylim ha, Leylim ha, merveler bizim olsun, sevenler mesut olsun, herkese benden olsun. Bir bardak da ver bana, dik duralım yan yana. Kaynanamdan da korkmam, düğün benim düğündür. Bir bardak da ver bana, dik duralım yan yana. Kaynanamdan da korkmam, düğün benim düğündür. Memleketim halayım, Leylim ha, Leylim ha, özlemişim tadayım. Leylim ha, Leylim ha, el helvası alayım. Gelmiş bak alıdayım, bir tane bende alayım. Bir bardak da ver bana, dik duralım yan yana. Kaynanamdan da korkmam, düğün benim düğündür. Bir bardak da ver bana, dik duralım yan yana. Kaynanamdan da korkmam, düğün benim düğündür. Ine mehriban tamaşaçylar görüşüňizi ýaly bir näçe arzuwlar aýdyldy. Bu toýa gatnaşyp bilmeýän Şah Muhammed Şanyň mehriban ejekesi Gülşat şeýle de hormatly agasy Şamrat Şanyň adyndan Aýratinem döwletli maşgylanyň agzybir giýosy Şeyh Muradyň adyndan iň gowy arzuwlarymyzy ýollayas. Türkiýe döwletinde okap ýören mehribanlarynyň adyndan Aýratinem Russiýa döwletinden mehriban agasy Kamrat Şanyň toýy gutlaýar. Onu toy ýene tomaşadyň. Tamam mı, devam mı?